Salam hormatly vatandaşlar. Şu gün 2023 ýylyň 20 oktýabry hepdeniň çarşamba güni. Hoş geldiňiz Türkmenistanyň demokratik opozisiýasynyň kanallaryna. Siziň bilişiňiz ýaly, 5 ýylyň ozal Amerika Birleşik Ştatlarynyň prezidenti Joe Biden öz taryh çykyşyny etdi. Bu çykyş dünýä tertibini üýtgemesine getirir. Ine Joe Biden öz çykyşynda demokratiýa, diktatura garşy dünýä meçhuruna görüşýär diýdi. Joe Biden öz çykyşynda Amerika halkyna ýüzlendi. Men gysgaçyk çykyşynyň manysyny size düşündireyim. Ine Joe Biden 7 oktýabrda Hamasyň atakasy barada gurrun berdi we onuň netijelerini çykardy. Soň bolsa öz halkyna ýüzlendi. Haçanda 20-nji asyrda ilkinji jahyn uruşy bolanyna Amerikanyň halky beýle halklar bilen biri bütün dünýäni uly zulüm bolan faşizmden halas etdi. Her bir Amerika grajdany bu uruşyň agyrlygyny öz maşgalasy bilen duýdy. Amerikanyň bar ykdysadyety, industriýasy, ikinji jahyn uruşy üçin yaraglar, maşinlar, buğdoy, metal, enjamlar, ady harytlaryny muht goşun hökmüni berdi. Hatta 100 binlerçe Amerikan grajdanlary ikinji jahyn uruşuna gatnaşyp gahrymanlar ýaly wepat boldular. Häzirem edil ikinji jahyn uruşynyň başlamaka wagty ýaly wagt emeli geldi. Putin Ukraina 20 aýdan bäri çözup adamlary öldürýär. Şol bir wagtyň özünde Putin Ukrainanyň öz döwletlik hukugynyň hiç wagt bolmandygy we indiden beýlek azat döwletlik hukuk bolmaly däldigini Putin belläkleşdi. Egerde Amerika Birleşik Ştatlary we Ýewropa Birleşigi Ukraina edýän kömegini durust olar, onda Ukraina döwleti ýaşamak üçin bir hepde galar diýip Putin belledi. Ine şonu Joe Biden aýtdy. Joe Biden ýene şeýle diýdi. Näme üçin Amerika halkyna Ukraina we Izrailiň ýeňişleri gaty wajyp mesele. Terroristler we diktatorlar öz eden jinaýatynyň bakasyny tölemeli. Egerde diktatorlar jinaýat eden işiniň jezasyny çekmeseler, onda diktatorlar bu dünýäni mundan beýlek agyr betbaşçylyk getirirler diýip belläkleşdi. Egerde biz diktatorçylyk zulmy durulmasak, onda diktatorlyň edýän jezalarynyň bakasy diňe galar durur diýdi. Şonuň üçin biz diktatorlaryň häkimetleri basyp almak isteklerini doldurulmaly. Bir kanun falsifikasiýa edýän adamlar ýa-ni şonu gözüňde tutdy da Gurbanoğly, Putin ýaly adamlary. Ýadyňyzda bolsa, hormatly vatandaşlar, men öňkü gepleşigimde size Ýewropa Assambleýasynyň karar barda sizi ýa-ni habardar etdim. Ine şol kararyna Ýewropa Birleşiginiň kararyna şeýle bir karar aldylar. Putin eger 2024-nji ýylda saýlansa, şonu legitimli prezident diýip hasap etmeliler we şonuň bilen hiç ýer gepleşik geçirmeliler diýip ýa-ni Ýewropa Birleşigi karar çykardy. Ine şol kararyň esasyna Putin 24-nji ýylda ýene-de falsifikasiýa edip o Russiýa hökümeti basyp alsa, ine şonu ýa-ni şonuň bilen hiç ýer aradan saklamalylar, şonu hasap etmeliler diýip öňünden ine karar çykardy. Ine häzirem Biden bütün dünýäde 3 tane zulüm birleşdirdi. Iranyň zulümi, Hamasyň zulümini we Putiniň zulümini. Putin diýerlerinde Putiniň arkasynda duran diktatorlaryň Gurbanoğly, Takayev we Merkez Aziýanyň diktatorlary bardyr şoň üçin. Ine şoň üçin Joe Biden belläkleşdi, biz şulara jogap berämeli we şular bilen meseleni guturmaly. Ine Joe Biden Iran, Hamas ve Rossiya bu bir zulüm diýip belledi. Şol üçten bir zulüm diýip belledi. Döwletler agbyr bolar. Döwletler agbyr bolar ýaly bütün dünýäde durnukluk bolar ýaly. Dünýä bazalary durnukly işler ýaly. Dünýäde işçilik bolmaz ýaly. Innowasion tehnologiýalar öser ýaly. Uruşlar bolmaz ýaly. Ýagdaýlar dürüdülse, hemmeler bir ýaly şu pursatdan peýdalanyp peýdasyny görüp bilerler diýip belläkleşdi. Amerikanyň liderçiligi bütün dünýäni durnuk saklak gelýär. Biz öz hoklugymyzy gorap durmaly. Bizim gymmatlyklygymyzy goramaly. Biz risk almaly. Biz Ukrainany ýeke goýup bilemzok. Biz Izrailiň
İsrail'e arkamızı öwürüp bilemiz ok diýip belläp geçdi. Hormatly vatandaşlar, gelin men size çıkışın bir bölegini ýa-ni size görkezeýin. Ol ors diline terjimesi var. Ýöne şonuna da gyzykly çykyş boldy, gaty wajyp çykyş. Şul bütün gelecekde dünýäň ýa-ni guruluşlaryny, dünýäň ýa-ni her regionuň, her ýeriň dünýädäki döwletleriň düzümlerini ütködýän çykyş boldy. Gelin şuna bir sert geçirin. Невинных палестинцев, которые хотят жить в мире, лишь бы им предоставлена такая возможность. 20 месяцев войны, которые ведет Украина, мы являемся свидетелями этого. Народ, который страдает, ужасно страдает с начала агрессии Путина. Мы говорим о массовых захоронениях, о пытках, о насилии, изнасиловании, о тысячах украинских детей, которые были похищены у родителей и перевезены в Россию. Это вызывает возмущение. Хамас и Путин — это разные угрозы, но есть нечто общее. И те, и другие хотят полностью уничтожить демократию. Хамас поставил себе целью уничтожить государство Израиль и уничтожить еврейский народ. Хамас не выражает интересы палестинского народа, использует палестинцев в качестве живого щита. И палестинские семьи страдают из-за этого. В то же время Путин считает, что Украина никогда не имела права на государственность и не имеет это права сейчас. Буквально 2 недели назад он заявил, что если Соединенные Штаты и союзники прекратят помощь Украине, то Украине останется 1 неделя на жизнь. Хочется спросить, почему это имеет такое значение для американцев? Я хотел поговорить с вами. Нужно сделать все, чтобы Израиль, Украина добились успеха в этой борьбе. Террористы должны заплатить высокую цену. Если диктаторы не платят за свои преступления, это приводит к еще большим разрушениям. Стоимость для американцев, для всего мира только повышается в результате этого. Мы должны прекратить это, положить конец этому ненасытному аппетиту, желанию обладать властью. Нужно напомнить, он напомнил Польше еще раз, Путин, что земли были подарены России в свое время. Эстония, Латвия, Литва, так называемые российские балтийские провинции, как он считает. Это наши союзники. 75 лет благодаря НАТО в Европе существовал мир. И если Путин нанесет удар, нападет на наших союзников по НАТО, мы сделаем все для того, чтобы защитить их. Мы сделаем то, к чему мы не стремимся. Я хочу подчеркнуть, мы не хотим, чтобы американские войска сражались с Россией, в России или против России. Мы знаем, что наши союзники, чтобы наши конкуренты, это еще более важно, следили за нашей реакцией и в Украине. А если мы предоставим Украину самой себе, то все агрессоры по всему миру почувствуют, что у них развязаны руки. Это может распространиться на другие части земного шара, на Ближнем Востоке, в Тихоокеанском регионе, особенно на Ближнем Востоке. Иран поддерживает Россию в Украине и поддерживает, с другой стороны, Хамас. Мы должны продолжить привлекать его к ответственности за это. Соединенные Штаты в регионе делают все для того, чтобы на Ближнем Востоке было более стабильное будущее, чтобы страны были соединены между собой, чтобы можно было реализовать инновационные проекты, такие как в Катаре, в других странах, те, которые я объявил в этом году, чтобы рынки более предсказуемы, чтобы были рабочие места, чтобы не было войны. Из этого могут извлечь пользу как народы Ближнего Востока, так и мы. Американское лидерство удерживает мир в состоянии стабильности. Мы должны обеспечить свою безопасность. Наши ценности важны не только для нас. Мы не можем рисковать этим. Мы не можем оставить Украину, не можем повернуться спиной к Израилю. Вот почему завтра я направляю в Конгресс срочную бюджетную заявку. Мы должны
выделить финансовые средства для поддержки наших важнейших партнеров, включая Израиль и Украина. Это важнейшие инвестиции, которые в течение будущих поколений принесет свои дивиденды американцам. Таким образом, мы построим мир, который будет более процветающим, более стабильным для наших детей и внуков. В Израиле мы должны сделать все возможное, чтобы у него было все необходимое для защиты своего населения. Пакет, который я направляю в Конгресс, беспрецедентен по своей значимости для израильской безопасности. Мы повторяем, что мы решительно настроены на то, чтобы обеспечить эту помощь. Мы сделаем все, чтобы железный купол продолжал защищать Израиль с воздуха. Мы сделаем все, чтобы враждебные стороны в этом регионе понимали нашу политику. Мы предотвратим распространение конфликта. В то же время вчера мы говорили о необходимости действовать в рамках законности, соблюдать основные законы, и помнить о гражданском населении. Населению газы, необходима вода, продукты. Мы провели переговоры с Египтом и договорились о том, что первая отгрузка гуманитарной помощи в Газу палестинцам будет направлена немедленно. Они будут направлены не в адрес Хамас. Мы сделаем все для того, чтобы гуманитарная помощь достигла Палестины. Hormatly vatandaşlar, yine yalnızca yankı Joe Biden'ın çıkışının bir bölümünü size yankı dinlettim. Yine şu doğal çıkışını siz internette görüp bilirsiniz. Şundan 5 milyon boldy. Şu doğal çıkışını gatgıdıklı seyredin. Bize de vacip şonu çıkışı. Şu yerde häzir bellek geçti Joe Biden. Bu zatlar diktatorlara karşı görüş bizim baklı durmuşumuz için ve bizim parağı durmuşumuz için dünyanın parahatçılığı, dünyanın yankı durnukluğu katı vacip bizim çağlarımız için deyip ait geçti. Şu sözleri men Gurbanguly'a da yetirecek olan Türkmenistan'ı basıp alan zulüm diktator Kezzap Gurbanguly Berdimuhamedov. Bizim arkamızda Biden'ın dur size karşı. Siz diktator Putin'in arkasındaki gizlenip gören, dünyada gizlenip gören diktator. Siz Türkmen halkına bir güne mümkünçilik döretip bilmediniz, öz saylavlarını, öz seslerini verip, öz sayılacak adamını saylap, ösüp, öňe giderýäli döwlede mümkünçilik bermediniz. Siz bizim döwletimizi oğul ikiňiz basyp alyp, falsifikasiýa edip, hemme öz dogunandaşlaryňyzy hökümete goýup, hökümeti basyp aldyňyz. Size 3 tane hökümetin ýokarsına bir edara çıkarıp, guruma açıp, yani halk maslahat deyip, onun ýolbaşyny özüňiz bellediniz, aşağıdanam oğluňuz sizi milli lider edip belläp, ýürüýte karar, konstitusiýon karar çıkarıp, sizi prezident wezipelerini yani size geçirdi. Aşağıda da özü 3 tane hekimeti yani kontrollukda saklapdy. Sizin oğlunuz. Yani şu görünüşdäki, şu formadaky döwlet ol respublika ya konstitusiýon döwlet däl. Siz konstitusiýany gödep bolýaňyzda bizim hemme haklarymyzy ogurlap, bizim geljeğimizi, bizim yani ykballarymyzy ogurlap, bizi agyr güne salýaňyz. Hatta bizim çağlarymyzy, hatta bizim geljekdäki akdyklarymyzy, Türkmen halkyny agyr ýagdaýa salýaňyz. Siz zulüm, biz sizi tutsak edip jenaýat çekmeli. Gaçalt ýagdaýda. Yine hormatly vatandaşlar, şu videonun esas manysy Joe Biden'ın beren esas mesajy Gurbanguly Berdimuhamedowa da degişli. Arda Türkmenistan'a sanksiýa berdiler. Deutsche Bank Türkmenistan'ın hemme korşotlaryny yapdy. Yine Putin'e kömek edýäňiz, Türkmenistan'ın adam haklaryny bozýaňyz ve beylik zatlar üçin ýa-ki korşotlar yapyp sanksiýa berdi Türkmenistan'a. Eýýan. Birinci signal. İýdinden mide ılgadyp zat edip ýa-ni aşşak bolup hökümet başgaý bolup ýör. Bu zatlar siz bilmersiňiz. Bu zatlar ýa-ni hökümet halkyndan gizläp, ýa-ni ýerine ýetirýän hökümet halkyndan gizläp hemme zatlary edip ýörde bet bagçylyklar Türkmenistanyň üstüne gelýär.
Biz onu götürýär, halk bolup ýöne şular, şu betbaşçylyga getirýän adamlar, ýa-ni iki kelleli prezident we onuň ýanyna ýallaklar Türkmenistany aglyna salyp gelýär. Biz şunu ayırmasak bizde hiç hak baklı durmuş olmaz. Ya biz şunu yallak olmalı, şunu yalap durmalı ya da başkaça bir yani baksız, haksız adam olmalı. Yani ben şunun için size her vakit çağırıyorum. Adamlar bollu edilik kim olur? Bunu gollayan ama yok da kalsak. MHM'de polisan, vayenler bizim tarafımıza geçer. Şuradan bütün dünya bidar. Hatta Joe Biden bidar. Bir halk kalsa adalatlı için şu gollaya. Bizim tek kalk görem de şunun için tek bizde ulu bir gollu görünen o. Biz kalsak der gollu olur. Vatandaşlar, İnönü'nün bir şeyini diyalı 2006 yıldan beri Türkmenistan'ı bir kanun yağdaydı. Basıp alan Gurvan'ın Berdimuhamedov donundurup geliyor. Gurvan'ın kezzap bizim konstitutsiyamızda günle güdök bozuyor. Gurvan'ın Berdimuhamedov prezidentlik vazifetinden giden o. Bütün dünyanın ve Türkmen halkının ağırlamak için bizim saylım seslerimizi oğurlayıp öz oğluna prezident yani vazifetini padarka verdi. Öz yalı A harfına şermenine Serdar Berdimuhamedov Türkmenistan'ı kağıt yalı maskaralıyor. Baran yerine Türkmenistan'ı östürmen dine öz halkına qadağançılıkları giyirip gezip Türkiye var ya qadağançılık giyiriyor. Yani Samet'e Kırgızstan'a var ya, Kazakistan'a var ya, iyiler devletlerin arasındaki yani argatnaşıkları östürüp, devletleri östürmek değilse, bu olsa gelin terörçülüğe karşı görüşelim. Yine meni ve kakımı işten ayacak koyarlar. Yine şuraya opozisiya, davайте yani terörçülüğe ol çekelim, terörçülüğe karşı argatnaşıkları yani berkidiştirelim aramızda. Yine bizde bir zat olsa gelin yetip bize kömek edin. Biz neutral devlet bolsa da biz halktan korkuyoruz. Halk bizim düşmanımız deyip şu yerde şuraya yani şartnamalar olacak yani. Bu bir maskaraçılık. Yine Serdar Berdimuhamedov samitleri barsa izinden kağıtlığa var ya da şöyle gepleşikler geçiriyor. Ola A harfına şermenine orta çıkarlığı yok. Gürlüğe bile nokta dedi nokta. Onu tekst okanı için kağıda kahraman adını veriyor. İnne kahraman adam gülkünç adettiler şu iki tane kezap. Şu baran yerini yani baran yeri ellen zadi ya çürüye ya maskara oluyor. Niye mi gerek böyle bu rüyalı adam? Kalalı şuları ayralı açık sayılı geçirili kim tutsa olsun. Yani halkın tarafından sayılan adam olsun. Eğer ervet olsa derre onu yankı protestler çalışar falan. Şu ahiri Türkmen halkı için giyici unidini işlep görüşen adam bulmasa biz yönü ayırır dururuz. Referandum usulüyle, konstitusiyon usulüyle ayırır dururuz. Biz ahir taparız. 4 milyon halkımız var. Hükmanın bir diyemedim diyene 1000 adam var da şuraya bir halkı münasip, halk için bütün ömrünün orta hoca adamlar bağdır. Saylarsa arkın yaşar. Hemmeleri kovuluk var. İnanın isteyen vakti gidersin, gelirsin. Seni yankı dip misiyalar gorar. O yerde yürü targovu caylar açılır. Yani targovu caylar sen biznes etsen sen gorlu verirler. Bütün Türkmenistan mesela. İnvestisiyalar gelir. Bütün dünya gelir Türkmenistan'a. Her devlet yapıp öz halkından korkup halkından yapıyor devleti. İnternette yaptı. 32 yılda ne mi kadınlı ikisi? Niyaz filin kurbanı oluyor. Hiç tam. Konversasiya şu güne çeliyor. Maskaraçılık değil mi? Maskaraçılık. İnternet şu güne çeliyor. Maskaraçılık. Şirketler yapıp bir de o demokratik kariyerimizden yetip var ya da buraya bulmadan. Şunun için yine şu samitler katnapıyor Serdar iyinden kahkas gidip gepleşikler geçiyor. İki olup samitlere iki kelleli prezident yalı katnaşıyorlar. Bu bir diplomatik devlet meşhuruna maskaraçılık. Öz adına arkadağ deyip dakan bir kezza Türkmenistan'ın baylıklarını bundan beter oğurlamağına yek tak oğullam çağırıp Türkmenistan bütün dünyada maskara iki olup ediyorlar. Şu Gurbanlı'nın kezza oğulu. Hormatlı vatandaşlar, diktatörlere karşı dünyada görüş gidiyor. Bizim halk olup öz diktatörümüz yok der yal görüşmeli.
men akal, mar, levap, daşoğuz, Balkan vilayetlerinde yaşayıcılarını ýülenýän. Wagtlaýynça mecbur ýagdaýda Türkmenistanyň daşyndaky watandaşlarymyz da ýülenýän 27 oktýabrda Türkmenistanyň garaşlyk gününi bir köçe çıkıp bayramımızı bellemeli. 27 oktýabr diktatyryň bayramy däl. 27 oktýabr Türkmen halkynyň, Türkmenistan döwletiniň bayramy. Türkmenistanyň we Türkmen halkynyň garaşlyk bayramy bolýar. Biz şunu hiç wagt unutmalylar. Muny biz halk bolup referendum geçirip ona ırzaçylygyny bildirip 1991-nji ýylda 27 oktýabrda Türkmenistanyň ýokary mejlisi, ýokary geňeşi karar kabul etdi. Ony Gurban Berdimuhammedow bolup bilen ok, Emhemedow bolup bilen ok, ýa-ki polisem bolup bilen ok. Ol bizim bayramymyz kanun esasında. Bizim adamlarımız şu zatları düşünen ok, bayramın Türkmen halkyna nähil wajypdygyny, ýa-ni garaşlyk bayramy. Biz şu garaşlyk bayramymyzy özümiz jogapkärçilikli gorap durmasak, bizim garaşlygymyzdan bolmaz, garaşlyk bayramymyzdan bolmaz. Şoň üçin men size haýyş edýän 27 oktýabr saat 10-da bedenip çıkıp maşinli, eşek arabaly, eşekli, atly, velosipedli, ýöne goňşyň bilen, dostum bilen, ýaryň bilen, dogarnaşyň bilen köçe çıkıp bedenip bir surata, video düşürüp hem ýerde paýlaşyň. Öz dogarnaşyňa da paýlaşyň, ine biz bayram belledik diýip. Onun için tutup Türkmenistan'a akıdıp basyan bolsalar, onu biz yara kalıp şu kezzapları tutup cenayete çekmeli. Biz öz konstitusyon haklarımızı korumalı. Yine şunun için men şu bayrama çağıryan dedi, görür hükümet ve iki kelleli prezident öldür ne eylatlar ya. Türkmen halkına konstitusiya hormat koyyalar mı ya da konstitusiya bulur için hiç de Türkmen halkı bulur için hiç de deyip bulur gezpiyorlar mı? Biz şunu görürüz. Yine gelin men size ofisial maglumatları örködeyin. Hormatly vatandaşlar, bir minut. Şol 27 sentýabr boýunça men size maglumatları ököjek. Bir minut. Yine. Hormatly vatandaşlar, men size okap bereyim. День независимости Туркменистана. Türkmenistan'ın garaşlyk gününe. 27 октябрда 27 октября 1991 года Верховный Совет Туркменской Советской Республики принял закон о независимости и основах государственного устройства Туркменистана. После распада СССР Туркменская Советская Республика стала одной из последних созданных республик на постсоветском пространстве, провозгласившей свой государственный суверенитет. Yine şuraya maglumat var. Ofisial Wikipedia'da yine Türkmenistan öz garaşlygyny ilan etdi. Eger de biz tarihe teretsek 26 sentýabrda Türkmenistan'a referendum geçti. 1991 ýylyň 26 sentýabrda Türkmenistan'da referendum geçti. Şu referendumda halk bolup biz Türkmenistan'ın garaşlygyny golýak diýip 94% adam ses berdi. Yine şu referendumyň esasında ertesi 27 oktýabr 1991 ýylda Ýokary Sowet, ýa-ni Ýokary Mejlis, Ýokary Geňeş, Türkmenistanyň Ýokary Geňeşi karar kabul etdi. Türkmenistanyň garaşlygy güni, Türkmenistan garaşly döwlet. Şu günden başlap biz Sowet Soýuzyna degişdiler, biz kommunistik döwletlere degişdiler, Moskwa degişdiler, biz garaşly. Yine şu garaşly güni 27 sentýabr, oktýabr. Şunu Gurban oğlu Berdimuhammedow hatda şunu ogurlady. Ataly oğul şunu ogurlap 2018 ýylda men ýalňyşmasam Gurban karar çykarýar 27 oktýabr 27 sentýabr geçirmeli. Hiç ýeri many ýok geçirmeli. Ýürüte türkmenler öz garaşlygyny, öz döwletiniň, öz garaşlyk gününi ýadyndan çykarsyn diýip men hemme datalary ütkedip men täze döwlet kurup bunyň täze döwletini men ogurlap paçalyk geçirin diýip gidýän ýolşul. Şoň üçin biz şoňa ýol bermejek bolsak 27 sentýabrda biz öňe çykmaly. Bizde başga gaç ýok.
Yine hormatly vatandaşlar, men size Wikipedia'da da görkezdim, şuryaly maglumatlar var. Yine eger Türkmençe aýtsam 1991-nji ýylyň 26-njy oktýabrynda Türkmenistanyň garaşlygy boýunça referendum geçirildi. Türkmenistanyň garaşlyk demokratik döwlet hökmüne kanun çykarylmagy bilen ılalaşýaňyzmy ýa-da ılalaşaňyz diýip Türkmenistan SSR-iň raýatlarynyň 94% howu ılalaşýan we golýan diýip karar berdi. Ertesi gün Respublikanyň ýokary geňeşiniň, ýagny Verhovny Sovet Türkmenistanyň döwlet guruluşynyň garaşlygy we esaslary barada konstitusiýa kanun kabul etdi. Konstitusiýa kanunu kabul etdi. Ine şol Türkmenistan häzirki ýaşap ýören Türkmenistan, häzirki pasport götürüp ýören döwletimiziň garaşlygy we bitegligi we ýeketäkleri Türkmenistan döwleti emeledi. 24-den 91-e çelli Türkmenska Sovet Sosyalist Respublika bardy. Ine 91-nji ýylda Türkmenistan garaşly Sovet Soýuzundan ýa-da Rossiýadan garaşly döwlet döredi. Şu döwleti biz goramaly. Şu döwletiň günnän goramaly. Konstitusiýasynyň özünden döwletden goramaly. Egerde biz watançy bolsak, egerde bize watan gerek bolsa. Ol iksan kezzap A harpyna şermenle bizim 27-nji oktýabrymyzda ogurlap 27 sentýabr gününe geçirip bizim ýadymyzda galmady ýaly hakyky bizim garaşlygymyz, şol garaşlygymyzy ýanky ýitirip 27 sentýabrda geçirip öz bayramlaryny bilýär. Türkmen halky bayram edilýän näle? Öz ýanky bayramyny geçirip özlerini gutlap, özlerine medal berýär. Ine şu iki san kezagyň edýän iş. Hormatly vatandaşlar, 1991-nji ýylyň 27 oktýabryndan bäri biz hiç kime degişler bizim öz döwletimiz Türkmenistan garşy döwlet diýip elan edildi, bizim öz döwletimiz döredi. Iller döwlet almak üçin onlarça ýyllap söwüşýärler, görüşýärler. Biz bolsa Berdimuhammedowlara hatta bir ok atman ýurdumuzy padark berdik. Biz ýurdumuzy ogurlamana, bizim birinji baýlyklarymyzy ogurlamana, soň haklarymyzy ogurlamana, indi ýurdumuzy ogurlamana mümkinçilik berýär. Ýadyňyzda bolsa ýalnızca Joe Biden bir zat diýdi. Günne biz zulüme garşy görüşmesek, diktatora garşy görüşmesek, bunyň jenaýatlarynyň bahasy ýöne minikli dotýar. Şeýle bir gün bolar, bizim sarp etjek energiýamyz, pullarymyz şoň jenaýat eden jezalaryny ýanky durdurmak bizim mümkinçiligimiz ýetmär. Ine menim size şonu aýtjak bolýan. Egerde biz şolary durdurmasak, bizim haklarymyzy ogurladylar, baýlyklarymyzy ogurladylar, ykballarymyzy ogurladylar, maşgalalarymyzy bozdular, bizim geljegimizi ogurladylar, indi bizim watanymyzy ogurlaýarlar. Biz häzir şolary saklamasak, soň bir gün biz ýene 3-4 ýyldan görüşjek bolsak, eýýän biz görüşüp bilmez. Eýýän bular Türkmenistan döwletini paçalyk geçirdi, özüni paça berlerdi, biz görüşmäne hakymyzdan bolmaz. Ýani şoň üçin 27-nji oktýabra men size ýeni olarak duýdurýan sizin köçe çykyp bayramyňyzy bellemäne. Dünýäň bir künjeginde bolsaňyz bolýar. Hökman ýanky videodan, surat edin, YouTube'a koyun, internete koyun, TikTok'a hem yerde çıkış edip aydın. 27. oktyabrda çıkışlarınız hemmesi bizim vatanımızın, bizim Türkmenin, Türkmenistan devletinin karşılığı bardı olsun. Haşt, ul haşt. Onu biz yadımızdan çıkarmaz. Biz iyiydi gider, öz vatanımızı iyiyimize arar. Men size inni yine burada ayet geçecek bolyan, seyretip görsen Berdimuhammedowlar kim bular? Gurbanla Niyaz'ın elini oşap yören, Niyaz'ın toparına bir kezzap ministr. Yurdu öz kezzap toparı bilen basıp alan ve sonunda olary şahyatçylar hükmünü yok eden Gurbanly Berdimuhammedow. Men size inanmadan suratlar öküdeyin. Gurbanly Berdimuhammedow Niyaz'ın eline oşuyadı. Önkü şu Niyaz toparının kezzabının birdiği. O Türkmen halkının içinden yankı kötünüp bir yal çıkan adam değil. Bütün ömrünü kezzapçılık edip yolu gelen yankı şu yolun başına gelen o.
Men size görkezeyim. Bir küçük video görkezeyim. Ine şu ýerde Gurbanly Berdimuhamedov bir ýygnakda bir topar adamyň öňünde bayramçylykda Niýazowyň elini oşýarda ymtylýar şuňa. Niýazow muň üçin Hudaý. Ünsüň häzirki günler indi Gurbanlyň elini oşýar. Ol şu adam näýe utanman öz elini adamlara oşýar. Näýe utanman Niýazowyň elini oşap, onsoň men garaşdy prezident diýip neme diye. Yine şu orada da görüp durursunuz siz yankı Niýazowyň yankı elini gujoklap, oşujak bolup yalap, Niýaz görünü Hudaýyny görünýärdi. Yani bir korkak jellat. Yine seyredip dursanız bul soňky suratları Niýazowyň ölmäke, soňky ýyllary. Ine şu ýerde üns berseňiz, hormatly watandaşlar, üns berseňiz, ine şu ýerde Nalog inspeksiýanyň başlygy öňki bul muny tanamok kimdigini, ine Ata Öwezow. Men ýalňyşmasam, şul ýokary tabiatyň başlygy. Üns beriň. İkinci adam Türkmenistan'ın prezidenti Niýazow, Bikanlyň prezidenti ve ikinci Ata Öwezow. Ol Türkmenistan meclisiniň ýolbaşçysy. Şol uşan okşuňerini şol kezda Gurbanly Berdimuhamedov Niýazowyň elini okşýar. Ýani adamlar ine geň görüp durlar diýdim. Bulyň ýüllerine diýdim. Bular gaty geň görýär. Üstüne gülüp durlar. Ine şol kezda özü boýunça hiç kim A harpyna şermenine özü ortada ýa isyan niço ne представляет. Näme diýdim bir özgörşük etbiljek, innovasiýa etbiljek Türkmenistanda rewolusiýon ýygyderli ötüşler etbiljek adam dagy däl. Bu bir kezzap. Pul ogurlayan kezzap. Özem Niýazowyň kezzap topuruny, Niýazow ýakynlaşan adamlar bolsa da azçyk ýa-ni ökdürekdi. Bu bolsa şu topuruny iň soňky adamyň biri. Ine Gurbanly Berdimuhamedov. Ine şu kezzapdan bolan täze kezzap munça da ýok. Serdar Berdimuhamedov. Ine olanlar bir video ýatadylar, şurýaly suratlar görkezip, ýa-ni podbork etdiler, şolara seyredin sedem. Lezet alın. Ine şu ýerde seyredin. Ýygnak gidip dur. Niýazow şunu gutlajak bolýan bu büyüküp elini okşayan. Ünsüň. Hatta sağ tarapdaky durun ýaşulan geň görýär şuňa. El okşamalygy üstürün Niýazowyň ýa-ni prezidentligine Gurbanly Berdimuhamedov Niýazowyň elini okşamakda şol ötüşleri edin wajib adamyň biri. Yani şoň üçin daş döwründäki adamlara elini okşadýar, aýagyny okşadýar, elini ýaladýar, nimetini ýaladýar. Ine şoň üçin şol ýaladýar. Bu nimetmeli, tutsak etmeliler, Türkmen halkyny stroýa gorup, şoň ellerini okşatmaly, Türkmen halkyny. Ve el okşamakda dünýäň çempionu şol. Özem men ýalňyşmasam ýygnak gidip dur, ýygnakda böküp elini okşaýar. Şurýaly elini okşan adam diňe ol kompartiýanyň başlygy bardy. Ine şu ýerde diýdim. Ol 18 ýaşlyk ýaly, ýa-ni erkoglar seyret bilmeýän, öz-özünden huşundan gidýän şurýaly täsirli elini okşajak bolup duran adam. Maskaraçylyk. Ine şu adam milli lider diýemez. Näme milli lider? El okşap ýören adam. O näme milli lider bolýar? Karar çykaryp muňa ogly, ýa-ni şunu milli lider edip karar çykaryp bu maskaraçylyk dälmi? Türkmen halkynda bolmuş şol ýalatda. Ýok. Ine şulara diktatorlar diýilýär. Ine şu adam
el uşap gören adam öz idiotluğu bilen dünyada birinci yer aldy. Mesela ine hormatly vatandaşlar, men size Türkmenistana öz oğlunun tarafından karar çıkardıp öz kakatyny milli lider eden el uşap gören çempionu görkezim ýanja. Näil şu adam Niyazowyň hökümetine el uşamokda ministr bolan Gurbanly Berdimuhammedow. Beýlik ministrler elini uşan näler? Ine Gurbanly Berdimuhammedow ýeke tek ministrlaryň arasynda Niyazowyň elini uşap ýören we Merkez Bankynyň başlygy bardy. Kandaý olum basyldy. Şunun basylmandy. Ýöne ýa-ni eller gow uşandan soň muny ýa-ni açyk çekdiler wagtyny. Basylmaly wagtam geldi Niyazow öldürdi. Ine şu ýaly kezap elini uşa ýerdesem Niyazow öldürdi. 21 dekabrda 2006-njy ýylda. Ine şu ýaly kezaplygyň derejesine seredin. Näme şu milli lider diýip bolýar? Näme şu arkada diýip bolýar? Kimiň arkada uşul? Näme şu arkada zamanyň ýa-ni arkada zaman diýip bolýar? Bu arkadaly alawaly oğluna näme alawaly oğul diýip bolýar? Bular bu kezzaplar. Ine men şonu düşünjek boldum. İnternetde sağ bolsun, internetde hemme ýa-ni suwtnamalar durandyr. Ine inanmasaňyz, ine özüňiz ýagny internetde şu ýaly tap bilersiňiz. Berdimuhammed Furu Kunyazow çylyp diýseňiz, ine çykyp dur suratlary. Ine şu ýerde çykyp dur. Şu ýerde ine Gandaýmy hoşya ýalňyz aýtdym men. Ine şu ýerde Gurbanly hoşya çykyp dur. Ine şu ýerde bir surat bar. Ine hatda Gurbanlyň elini hoşyalar. Şu ýaly öz masalaçylygy dol suw edýän kezap. Başga neme ýok bunda. Hormatly vatandaşlar, biz öz çykyşymyza dowam edeli. Ine men size ýalňa görkezdim. Gurbanly milli lider kim? Onun çıkan oğlu, onça da yok kimdigini görkezdim size. Ne şuly adam biz tutsak edip ayırmasak, bular wara hemme zat kezapçylyga ýatyryp, hemme zat gadalançylyga ýatyryp, bizim baxtymyzyň işini görýär. Bizim geljegimiziň işini görýär. Gördüler. Indi bizim çağajyklarymyzyň, ýaş olanlaryň, ýaş gyýylaryň, biz olardan boljak geljekleriň işlerini görýär. Bular ýuwaş-ýuwaşdan paçalyk etýärler. Men öňüm aýtdym size. Şonuň üçin 27 oktýabr bizim hakyky garşylyk günümüz, biz şonu bellemeli. Hiç ýyl karar bilen Gurbanly 2018-nji ýylda şu datany ütkülip bilmäne haky ýok. Konstitusiýany bozmanyň haky ýok. Sebäbi sen näle ýyzyňa gaýdyp, ýa-ni putешествие в прошлое edip, ýa-ni ýyzyňa gaýdyp, şo ýerde sen datany ütkülip bilýän. Ýok, o kezapçylyk. Ýene şu bizim garaşlygyň günümizde hem ogurlarına ýene kezapçylyk bolýar. Ine hiç ýeri many ýok. Men düşünýän bir many bolsa 27 oktýabr mysal üçin ýetdirme bolup bir topar adam öldü. Şol iki data gawat geldi bolýar 27 sentýabra geçirip bolýar. Ýöne oraya zat ýok. Şonuň üçin bu kezapçylyk, bu adam kezapçylyk bilen prezidentliğe gelene biz zat diýmedik. Bu adam kezapçylyk bilen setlerimizi ogurlap, ýene bir ýere özüni saýlanyna ýa-ni falsifikasiýa edip biz zat diýmedik. Bu adam gitarda saz çalıp, adamı ölüp durka, solny konsert berýär. Bu adam gadançylyk bagyny girdi, idiotluk bagyny dünýäde görkezip maskara boldy, biz zat diýmedik. Bu adam indi öz oğluny paçalygy geçecek bolup, öz oğluny ýagny prezidentlik wezipany padarka berdi, öz oğluna taýlawlar, falsifikasiýa taýlaw setlerini ýene bir ýere ogurlap, öz oğlu üçin hiç zat diýmedik.
Indi gelen oğlan viza yerdip Türkmenistan yapıp başlap internet açman bundan meter bolup bizim ayal gıylarmada atak edip başladı. Bizim halkımıza atak edip başladı. Bizim halkımızdan bir beyli halklar ýaly halkymyzdan gorkok ilat ýasadylar. Şu iksan kirler. Bunu absolut edýän MHM ýolbaşçylary, o pastaboy polisler, MHM'ler bunu düşünen oğlum. Akmaklar. Sen ol birini tutup ormandan alan o. Sen öz geleceğini yakyan. Köçede adamlar tutup gorkuzup. Sen öz geleceğini ponus tupir etken. Sebebi Türkmenistan üstmet. Sebebi bilimler olmaz. Sebebi medisina bilimler olmaz. Medisina kızın, oğlun, özün düşersin, ölüp gidersin. Ters operasiya olup, ters diagnoz koyup. Okullarda sen oğlun çağan beylik döwletlerdäki halklar ýaly bilim alıp bilmez. Kimsiner? Kim alar bilimi? Baran yerine de beylik halklara göre pes var. Olu Oxford'da okudup, o yerde bu yerde okudursun. Gurun yok birini. Katıysa ikisini. Kalanı ne yapacak? Doğru anlaşılan. Ya olanın işim yok diyelim. Men arasa kerzap, men kerzapçılık edip gelip bir günümü ortam bolya diyelim. Olan bir yol. Olan bir gurban olayım. Öňe çıkıp milli lider hükmüne gürköleyen kerzapçılık yollar. Olam. Yöne bize ol yol gerek. Biz bu durmuşda yürümeliler. Bizim döwletimiz hemme adamlarımız üçin bolmaly. Bizim baýlyklarymız hemme adamlara yetmeli. Ol ogodak, yesen guldak oturun gelneje. Ýeközü çağlan bakıp ýören. Eğer ölen. Ol dargana taky kiçik maşgala günni doğrudan görýän. Şorum öz baýlygyny almaly. Sebebi bu Türkmenistanyň baýlyklary Gurbanuň kydýar. Bizinki değil. Hemmemizinki. Her adama yetmez şu an. Biz benzokolonka döndürüldük. Benzokolonka olduk. Ösem de oğa. Hani inovasiýa, hani tehnologiýalar, hani eksportyň ýanky oğuculuk eksporty. Hani täze tehnologiýalar açılıp Türkmenistanyň inženýerler dörülüp, ýagny täze puduklar döredilmeli. Ýok, bilimler ýok. Niýeden bolsun? Dine näme satyp pul alyp bolýan bolsa, şol ugruna iksan kerzap ýanky investisiýa diýen bizim pulumuzy we benzokolonka döndürüp içinden çıkarsa bolýar pullar bolýar. Bolýar. Arkadak şäher diýe, ýene orada diýe. Ay şol isyan zatlaryny goýýarlar. Salamu aleykum, hoş geldiňiz. Salamu aleykum, oňatdysyňyz. Gogo özüňiz bolmasyň. Hormatly vatandaşlar, ine men ýene örekse 27 oktýabrda saat 10-da Aşgabat wagty bilen hakyky halkyň garşy bayramyna çağırýar. Sizin maşgalaňyz bilen, dosýalaryňyz bilen, dogun gardaşlaryňyz bilen, goňşy bolan bayram üçin bezenip, goňşy bolan bilen bayram üçin bezenip, köçe çykmaňyzy haýyş edýär. Biz agzybirliklerimizi, agzybirlikimizi görkezmeli. Diktator halk agzy beriş başlasa gorkup başlar. Halka da diýmän o batışlar peterinin bular galyp menem ýok ederler, sizem ýok ederler diýip gürläp başlar. Ýadyňyza düşýärmi? 15-nji ýanwarda 2022-nji ýylda. Gurbanly Berdimuhammedow gorkujugyna kabinet ministri we ýa howpsuzlyk geňeşini ýürüýte açyk efirde görkezip hemme zady ýapyň zat edip 14-nji ýanwar güni gaçyp gitdi. 16-syna gelenine Kazakistan ýaly bolaýmady, meni öldüräýmediler bular diýip gaçyp gidip 16-syna gelenine birinji işi ýagny men wezipeden gitmeli, men halk isleýän ok, men bular öldürür diýip oguny getirip goýdy. Ahallady ýene bir gerek, ýadyňyzda bolsa kezapçylyk edip. Indi men garry, ýaşar gelmeli, ine goýun kandidaturaňyzy diýip bizim ýanky idiota ynanyp kandidaturalarymyzy goýup zat edip, halk bilen saýlawlar geçirip zat edip, soňundan görsek обычный kerzap öňküsi ýaly yalan aýdyp halky allap, bütün dünýäni allap öz oğluny goýdy. Hemme ýurtlary tüýkürdi, hemme halka tüýkürdi. Indi Joe Biden bu mesaj berdi. Indi bizim rolumuz biz halk bolup öňe çykmaly. Arkada direk bar.
Men öňüm aýtdym, senata bark aýtdym, gürleşdim. Gün aýtdylar. Halk çykdyn, biz golaly. Şoň üçin biziň arkamyzda Amerika dur. Biziň arkamyzda Ýewropa dur. Biziň arkamyzda hemme azat döwletler dur, Ukraina ýaly. Biz öňe çykmaly. Putiniň ine bir kunlukda ýüregi durupdyr diýip eşitdik. Çynmy ýalan aýtjak gel, biljek gel ýanyna bolup göremok, onu bilmem bolanok ýöne Putin köpe gitmeli. Bütün dünya Putin'e karşı görüşüyor. Bütün dünya. Niye artlan yüreğimin ortada durur yürek. İnanın. Ben gene görüyordum. O ne Putin şuraya 140 milyona kolay dövülüyordu. Ulu dövülüyor dolanır. 20 milyon giyece unid yatman dolanır geliyor. Mümkün ne? Bir giyece unid biznes ediyor. Giyece unid işleyen. Sağlanmadı yok bir firmanı yani östürmeyeni alıp parmağını. Yıkılıyor. Bunu ne dövülüyordu östürüyor? Kurmanı ne dövülüyordu? Yani östürüp biliyor. Firden o. Keyip çekip, gitarı çalıp, başları çağırıp, öz köşkünü ayrılıp Nemeye de geliyor, yani kömekçisi var ama geliyor da bir tarafta samırdak geliyor. Ondan rüy diyorlar da yani dine öz bekvidine kanunları, kararlar çıkarıp yani öz bekvidine iş yapıyor. Bunu halk ölüyor mi? Halk kösünüp büyüyor, deportasyon lagırda yatır mı? Nemede, Türkiye'de. O yerde uları polis uruyor mu? Qaytip komandı veriyor. Şolar berçe vurup, korkutup, şu yerde işini görün deyip. Bular Türkmenistan'ı ötürür mü? Bular öz parçalığını ötürür. Bular halkı kömek eder mi? Elbette yok. Yine şu dağıtları 2 koşmak 2 den 4 deyip men size düşündürttüm. Yine şuna karşı logika yok. Kim neyme deyse de yalan aydıptır. Hakikada seyredin. Biz dünyada Demokrat Koreýadan soň döwlet. Adamın hakları bozulup diktatör döwletlerin biri. Putin bilen Gurbanulyň tapawudy. Gurbanuly öz halkyny edýär, Putin bolsa öz halkyny we Ukraina halkyny edýär. Ine tapawudy. Şonuň üçin biz Biden'a mesajlar vermeli. Biz Biden'a hatlar ýazmaly. Onu biz oňarys. Biz halk bolup galyp Biden'a görkezmeli. Häzir tolkun başlady. Ýagny Türkmenistany Türkmenistan yani demokratiyanın bütün devletlerde demokratiya diktatura karşı görüşüyor. Tolkun başladı. Şu tolkunu Amerika ve azat devletler alıp barıyor. Eğer de biz imsim otursak, hiç şart etmesek, inanın. Gurbanuly gizlenip kalıyor diktatör hükmünde ve bir tolkunu gutoransoň Amerika'da azat devletlerin inni bolly uruşlar bes etmeli. Diktatör bolsa da beýlik döwlet çözmese da öz halkynyň işi zat diýmen diýip uluran gorar ve bütün dünyanın durnuklu etjek bolup uruşlary ýatyrar. Ine şol güne biz yetmeli. Şoň üçin tolkun diktatörçilara karşı tolkun gidip duka biz gelmeli. Biz turmaly. Biz şu tolkuna goşulmaly. Halk bolup galyp aýyrmaly. Ünslerin Kazakistan görüşüyor. Şolar Putin ýykyldygy ýurdun çalşýar. Biz şolardan galmaly. Biz Kazaklardan kim ýerimiz ýok. Biz Kazaklar ýaly baý ýurt. Biz bahty ýaşamaly. Salamu aleykum. Yeni bir gezek. Bagşlan men. Aleyküm selam aleyküm. Köp söz bermedin. Ine biz häzir şol Joe Biden'ın çıkış barada gurrun verdik ve Türkmenistan baswalan bir san tohum Berdimuhamedowlara näme diýär Türkmenistan näme biz 20-nji oktýabrda galmaly ve eger galmasak biz näme güne gelir diýip ne şu arada gurrun etdik. Sizin goşçaklaryňyz barmy şu tema boýunça? Beni ne diýip düşündürýär? Bizde ne bäri Türkmenlerimiz yurttaşına çıkıyor. Bizde ne vizalarımız, vatandaşımız var. Şu hatlara hiç ilişki yok. Yani Türkiye milletlerinde viza var. Şular kaldırıp olmadı mı kadar demeden. Yani şu aralara viza koydu bizim aramıza. Önküde yoktu. Önküde yoktu. Önküne motoda şu vizaları Niyaz girip başladı. Öňe ýokdy. Niyaz girip başladı.
Mümkin doğrudur bolýan ýöne eger wiza giýirsen beýlekli döwletden wiza giýerler tamam. Bular ýurdu ýapmak üçin etdiler onu. Beýlek halklara wiza giýdirler, elbetde iki döwletden arasynda şeýle şertnama bar. Eger de bir döwlet wiza giýirse beýlek döwlet awtomatik ýagdaýda wiza giýdir. Eger bu döwlet diplomatlar gowsa şu döwletin, ýa-ni öz döwletine, onda bularam şu döwletin diplomatlaryny şol meçherde bular gowýarlar. Şuraya bir deňlik bar-da. Şoň üçin Türkmenistanyň köne prezidenti diktator Niyazov Türkmen halkyny gorkuda, garyplykda we ýapyk ýerde saklamak üçin wiza giýdi. Ine şol wizalar bolsa da açyk mümkinçilik berýärdi. Rossiýa baryp gelmäne, Türkiýe baryp gelmäne, bir açyk döwletlere baryp gelmäne mümkinçilik berýärdi. Bu bolsa Gurban Guly öz oğlukisi hop görüp, dünýädäki bolup geçen zatlar görüp, bizim halkymız daşyna çykyp, köp zatlara gözü açylyp, ýa-ni bize garşy bular turarlar diýip, şonuň gözleri açylmasyn diýip, internetde ýapdyk. Konvertasiýany ýapdyk, pullar bolup, bir ýerden özüne, ýa-ni internet ýa-birdat alaýmasynlar diýip, onu ýapdylar. Häzirim wizalara girdip, dünýä çykmasynlar, gözleri görmesin diýip, aňlary ýa-ni ütkemesin diýip, onam etdiler. Ine bir wakany aýdaýyn, bizim bir aktivistimiziň dogany jaň edip, bizim aktivistimizi söýýärdi. Aý sen beýle watan döwünüňi, sen beýle eýle zat diýip. Daşöwrde çykdy bolýan, ýa-ni Türkiýe bardy bolýan, göz açyldy bolýan, jaň edýär. Hemme aýdan zadyň dogry eken. Şoýaly adamlar daşna çykmasa, görgüler çykyp gören ok Türkmenistanyň bilen ok. Bir topary mümkinçiligim ýok çykmany. Ne pullary bar, ne administrativ ýa-ni pasport alyp bolýar. Häzir pasport almak üçin häzir Lewapda may aýyna pasporta ýazylýarlar. Lewap vilayetinde. Niýde bu zatlar? Pasport almak indi problema boldy Türkmenistanda. Men size aýýana biz haklarymyzy goramasak, bizim wajyp günlerimizi, garşylyk ýaly günlerimizi goramasak, biz pasportyny ýerinden algar. Ertir elementarny şahadatnama aljak bolsaň ylgarsyň. Çağaňa bir zat mektebe giýdirjek bolsaň ylgarsyň. Ýöne bir daşyna biri sen çağırsa ýa oğlum Hudaý saklasyn öleýse şonu gidip görjek bolsaň ýa-ni wiza üçin ylgarsyň. Hemme zady ylgamaly bolsa. Biz haksyz halk bolar. Halksız hak ilat bolýar. Şoň bar ýa. Sen näme pikir edýäň? Şu wizalar giýdirilmegi doğru zatmy? İçini gorap saklamaly, saklamaklyk mı ýa-da halky östürmeýän, ýagny bu aňlaryny saklamak, şular hiç wagt öz haklaryny bilmesin, haklaryny görüşämesin, beýle halklar ýaly. Beýle halklarda bolup geçen wakalar görüp bize garşy galaýmasyn diýmeklikmi? Yani biz aslında yine Amerika'daydı, yani Fransa taraflara şu taraflara viza vardı ama Türkiye devletleri mesela Türkiye, yani Azerbaycan onlara viza yoktu çünkü hakiki doğru yani her yurt dışına çıkıp gözleri açılıyor köp adamın. Göz açılıyor, görüş, giyiniyor. Her nemeler, oraya internet platformaları, bilýärler, görýärler. Bizde yok şu zatlar diýip, onun adam oýanyp başlıyor. Hakikat, häzir köp adam Türkmenistanda imo ulanlar. Imoda bir sel 300 koya bolýan şonu, ya köp adam şonu yani nimetmesinden bilen ok, indirmesini, imonu näde açmasını bilen ok, gorba düşünýän imonu açmagyny bilen ok gor. Şunu näde bilmeli, şu zatlar seni bilmeýänler bar. Yani internet hasapdan nol. Bäri girip hemme zady öwrenýän, görýän adamın soň oýunýa görýär, bizde näme şu zatlar ýok diýip başlaýar. Dogrymy? Doğru. Bizde internet tarafı pes hakiki. Viza da bular gerek zady yok viza aslında. Mence gereken Türkiye devletleri hiç ili eğer bizimle turan
Turan kurulya diye da neçe devlet Turan kardeşlik var diye. Ama Turan'ın berde peydatan yok da viza yok olsa. Ha o. Açık Doğru devlet olmalı ate. Viza gerek gel açık devlet olmalı. Doğru diýen. Ine şu ýerde bir vatandaşymyz ýa-da ine men belledim şunu häzir göködeyim. Nur Muhammed Nasahedow ýa-da Nur Sahedow ýa-da täze nesil döretmeli. Onyň hiç wagt giýişler öz haklaryny guruşmaly. Biz dün guruşmalyk. Ertirem däl. Dün guruşmalyk. Şu nämde. Şoň üçin biz haklarymyza görüşmeli. Onyň häzirki günde Gurbanly we onuň ogly Kezzap Serdar bilen halkyň arasynda diňe emheme we polisler durandy. O ýerdenem gaty hazap etseň bir 3000 adama golay. Galany derwe geçe bu tarafa. 3000 adam soňky 3 günde geçýär. Şo 3000 adam bütün Türkmenistan ezip taklapdy. Pikir etme Gurbanly bilen Serdar köçelerde tutsa we diýe akdiýa polis bölümine eltip ýanky alýa. Ýok. O yallaklar, ýöne şo yallaklaryň içinde bir 3000 tanysy var. Pul üçin mara öz dogony basmagyna taýýar. Şu ýaly biz ruhdan gaçyp, ahlak taýdan gaçyp, şu ýaly biz ýanky öz däp desurlarymyzy ýitirip, adalatlygymyzy, öz gahrymançylygymyzy, öz wyjdanymyzy, öz nisibämizi ýitirip biz şunu geldik. Yallaklyk hormatlanýar. Yani kezzapçılık hormatlanýar. Bir kezzapçılık ay yaşa bilýär diýerler. O yaşamak däl, o seni meni talap ýören adam o yaşamak däl. Bu torun kezzap türmede oturmaly adam ol. Biz bolsa şoňa aýyny şu ýaly yaşap bilýär. Hatta çağlarymyzam kim boljak diýsen kosmonavt, alim, ýazyjy, şahyr, aktyor, häzir hemme çağlar diýe emhemede işlejek. Halky talajak. Unutýarym. Täze nesliniň niýeti halky tanımak. Biz nire var ya? Hani bizim ruh liderimiz, hani bizim ruhumuzu öňe kidip, yani betbaççylykdan çıkarıp bizi öňe ötüş ýoluna aktiviljek adam. Hani bizim halkymyzy ahlak taýdan mysal hökmünde gürkezip öňe kidiljek ýazyjylar, aktyorlar, şahyrlar, gahrymanlar, halkyň içindäki sportsmenler, halkyň içindäki ýagny işeňir adamlar. Hani bizim liderimiz? Ýok. Bizim liderimiz kim? Kezzap, el ogşamakda Niyazowyň topuruny dünýäň çempionu bolan Kezzap. Gurbanly Berdimuhammed. Men ýene bir şoň turatyny göreýin-de, halkymyzy görsünler. Ine şu adam halkyň tarapyndan däl, öz oglunyň tarapyndan karar çykardyp, özüni milli lider bellädi. Halkyň tarapyndan däl, kiçik halk maslahaty gurnap, oňa özüne arkada ýanky adyn berdi. Öz-özüne. Şu adam, şu ünitörün el ogşap duran adam, ine şuna Gurbanly Berdimuhammedow diýär. Şu adam Niyazowyň oýnatgysy bolup, Niyazowyň Kezzap ministri bolup, Türkmenistan talap ýören adam, häzirki günde geplemeni kyn görýän, geplerine da seretsen ýüregiň ulanýar. Şu ýaly Kezzap adam Türkmen halkyny 17 ýylda agyr güne getirdi. Diňe 2020-nji ýylyň awgust we sentýabr aýynda 100 miňlerçe adam öldü koronavirusdan. Şu akmak siýasat üçin, şu aýdan akmak kararlar üçin bir topar adam öldü. Diňe kaýda men galanlara hata edem. Şu akmak kararlar bilen, şu etmeler işler bilen bir topar adamy ykbaly, çağlary, öýler weýran bolup gitdiler. Ine siz yaraman doktora barýaňy da, size operasiýa bejermeli adam şonu etmeýän aýdyp ýör, aýdym çalyp ýör, ýanky owa çalyp ýör. Sizi bejermäge derek ine owa çalyp ýör. Şol adam şu ýaly
yankı sizi becerip sizi operasiya etmeyen gitar alıp aydım hemme de uyalı var deyip yatırıp adamları sizem öldürdü. Siz yalakları köpsün öldüren adam inşallah. Ünsörüm el oşamakta dünyanın çempiyonu Türkmenistan'ın kezzap prezidenti Niyaz'ın elini oşamakta hemme ministrleri olup geçen dünyanın çempiyonu Gurbanly Berdimuhamedov. Indi bana şu komentariyada cevap verin. Şu videonun aşağıda. Şu adam ne milli lider oluyor? Kimin milli lider oluyor? Eğer de şu adam o şapturun adamın 26. dekabrda 27. dekabrda öldürülmüş olsa şu adam Niyazi ve on yerine yanına küçük kezzap toparlayan gelip sonunda da uğram yok edip gelen adam olsa bizim saylov seslerimizi uğurlap halkımızı ölüp tuğka aydım aydıp sol bir konser veren adam ne millidir oluyor? Ne şu adam arkada oluyor? Kimin arkada oluyor? Kim şuna arkada diyen olsa utanın o. Şu sözü aydanınızda utanın. Bu arkada değil. Buna yine geldi kariz kuvvet veriptir. Bu arkada değil. Bu olsa da öz tohumunun arkada. Bu milli lider değil. Şunun için siz ne fikir ediyorsunuz? Kim şu adam? Milli lider mi? Arkada mı? Ya da bu torun kezzap mı? Şunu aydın. Kıyın görmem. Yazın komentarlarınızda. Komentar yazmak isteyen adam öz fikrini yazıp biler. Siz komentar yazanınız bilen opozisiya bolmayan. Men opozisiyan yer. Men siyasi buramam. Men giderli bizim siyasi buramamız var. Şu siyasi buramam yol oluştu men. Günlük çıkışlar edip diyorum. Günlük opozisiya hükmününe Gurbanly'a karşı hareketler ediyen ol diktatör. Bizim demokratik opozisiya. Biz Biden'ın tarafında, Biden bizim tarafımızda. Biz azat devletlerin tarafında, azat devletlerin halkları bizim tarafımızda. Yine biz zulüme karşı uğraşıyor. Sebebi Gurbanly Putin'in zulmünün tarafında, diktatörlerin tarafında. Diktatör. Eğer de siz öz fikrinizi komentariyada yazıp bilmeyen olsanız, onu siz özünüze ne bir devletin gраждан deyip bilersiniz ya da ne de haklı adam deyip bilersiniz. Onu siz kul olacaksınız. Şunun için yazın komentaryanızı, öz fikrinizi yazın. Fikrini yazanınızda da doğru hakkınız var. Öz fikrinizi aytmalı. Öz fikrini ayıp bilmeyecek olsan neye merak yaşamak? Ne şeyler? Siz ne fikir ediyorsunuz? Doğru. Aydiyanlarında koşulayan amının. Yani böyle el oluşamak diyen zat aslı böyle yani erkek adamın elini oluşamak aslında yok. Böyle Türkmenlerde bir el oluşamak Avrupa tarafta ayarlanan elini oluşamak var. Daha padişahlarımız da ne açımı padişahlar geçti. Daha şolanın eline oluşturulan yoktu. Sadece oğulları çağırlar olacak ne mi diye onda da bir halallık burada razıyla anlatıyor. Ben de atlar beni ne mi diye inanım. Bulbul masrası. Hiç aydınlıca. Yine şu adam devletin baş tutanu. Yine şu adamı uğurlap adamlar TikTok'ta, internette, onunla bununla vah arkadağımız can sağ olsun, parahat asmanımız var. Ünsörüm. Niyaz dövründe de parahat asman vardı. Ünsörüm. Sovet Soyuzu dövründe de parahat asman vardı. Uruş yok. Häzir uruş olmaz. İnanın Japonya'da her 6 ayda birinci minister çalışıyor. Prezident yok orada. Hatta devlet yankı iş yerine yetirici hükümetin yol boşluğusuz oluyor. Hükümetin yol boşluğu yok. Şöyle de uruş yok. Şükür edin uruş yok bizde. Ne için bizde uruş olmalı? Halkımız az bir olacak ol perda dediği şul MHM teröristleri, polis zombileri, Gurbanly Atalıoğlu kisi halk az bir yankı az bir giremezin deyip her da dediler.
Her zat edýärler. Siýasatçylar inanmaň, ular sizi alýarlar. Vilayatyň arasynda ýa-da millet paraçylygy ýerdiýär. Häzir meni Afgan halky bilen millet paraçylygy ýerdi. Men ine Afgan halkyny ýüldünjek bolýan. Ulu hormatly Afgan halky. Bizim Türkmen doğanlarımız. Biz bir halk bolup ýaşadyk. Türkmen halky her wagt başga Türkmenistan daşynaky türkmenleri hormat goýup syýlaýandyr. Ol diktatorlar size getiren ok Türkmenistana. Şul diktatorlar size yol veren ok. Haçanda bir azat döwlet guranmyzda siz Türkmenistana gelýärsiniz. Siz Türkmenistana gelip Türkmenistan döwleti sizin üçin. Türkmenistan döwleti diňe Türkmenistan'da ýaşayan türkmenler üçin, bütün dünýädäki türkmenler üçin. O İsrail bütün dünýäge türkmen İsrailler üçin bolýarmy? Şonu ýaly sizin Türkmenistan döwleti sizin üçin. Şonuň üçin ol akylsyz, sowgatsyz, bisogat adamyň sözlerini ýa-ni gatwyp ýörmän. Bizim halkymyzda häzir tragediýa gidip dur. Biz ahlak taýdan gatgaşdyk. Şul ikisini ele oşap ýören kezzaplyň ýa-ni sebäpler şulardan çykýar. Bizim halkymyz däpde suwlaryny ýitirip barýar. Bizim halkymyz wyjdanyny, bizim halkymyz öz watanyny ýitirip barýar. Bize başarsaňyz kömek ediň dep gowlaň. Pikir etmeň türkmen halky ýok bolup gider ýa edilip öler. Ýok. Biz közden alar soraýyn, biz alar saklanyp. Ýöne kyn günümizde bizim bilen söýüşmän bize gowlaýar. Ul haýyş. Indi bir sogat türkmen halkynyň içindäki adamlar aýdýar. Öz gaharyny, öz bolup duran durmuşunda kynçylyklary dürüdün adama zat diýmen öz gaharyny Afgan halky, Siriýadaky türkmenler, Türkiýadaky türkmenler, başga döwletdäki türkmenlere çykarma. Olar ýa geroy bolýan bolsaňyz, watanyňyzy goraň. Olar ýa geroy bolýan bolsaňyz, şu ýaly el oşap duran adamy öňe çykartman, dastoýny adamlar öňe çykardyp döwlet öňe gideli. Gahrymançylygyny görkezdiň häzir. Wagty geldi. Öz garaşlyk günüňizi bellemeni öňe çykyň. Türkiýede men Türkmenistanda däli. Çık Türkiýede baýda galyp, köçe. Al videony goý YouTube'a, goý hemmere. Ine şu gün bayram güni men Türkmenistanyň garaşlygyny golýan. Olar gahrman bolýan bolsaň, patriot bolýan bolsaň. Biz gaty agyr güne düşdük, tragediýa güne düşdük. Bizim sportsmenlerimiz ol döwletçan ýalaklar. Gaýtyp halkda höwet öğretmen, halka arzu vermen, halka umit vermen, gaýtyp ýegenlere sag bolsun, arkadagy serdara sag bol, arkadagymda sag bol dip ýallaklar komandasyna geçip oturýar. Maskaraçylyk. Men ýene bir gede gaýdýan, hemmäňize hormatly watandaşlar, bu men pikirim, mümkin men ýalňyşýan. Şul betbagçylykda diňe gurbanynyň günäsi däl. Bizim hemmämiz günämiz. Döwletçanyň ýa-ni ýallak Meredowyň bizim halkymyzyň MHM-ň polis zombileriň MHM terroristleriň emme halkyň günäsi. Men gyrada men ýa-ni aktivist diýip bolanok. Bizim günämiz, biz şuna geldik. Näme köçede tutup ýören ýa gurbanlar ýallak diýen näme Türkmenistan daşynyň ýerine adamlarmy? Ýok. Bizim doğumlarımız, bizim dost ýarlarymyz, näçe biz şolar bilen gürleşýär? Näçe biz şolar köçede aýdamda okýarlaryny? Sen bu torun ýallak ekeniň. Men sana el bermän, sen ýallak diýip, näçe biz halkdan şolar saýlap aýramdyk. Öň näme bolýardy o bolardy? Niyazowyň ejesi we maşgalasy, Niyazowyň maşgalasy. Oğudun kogurly bilýärmi şol? Kıpçaktan. Şoň radnoy dwaýyň dogyny aýtdy maňa. Näme kogurlylar? Niyazowyň ejesi bir gepçilik edýärdi. Öz gaýyn tarapy şonu bilip, şol oğudun çykardylar. Iň ul maskaraçylyk. Iň ul maskaraçylyk adam
bizim döwlet ýolbaşçylygymyz bolýar. Sebäbi ýallaklyk etdi. Moskwa ýallaklyk etdi. Ýani Moskwadan gelen adamlaryň ýani ellerini uşak gezdi, çaýlaryny guýup gezdi we onu gördüler. Bir gulgaçýan oglanjak şunu ulanyp bolýar, manipulasiýa bolýar diýip goýdular. Onsoň Türkmen däl adamlar Niýazowyň ýanyndakylar gördüler bu el uşap ýaran çempion. Bizim ellerimizi uşar diýip muny goýdular. Türkmen halkyny oynatdylar. Şulyk adamam öýlerini Türkmen diýerler. Niýazow Türkmenem dälmedi aýdyn. Bagly kurt. Men millet saýlamak, bagly kurt bolmasa beýleki bolsun tapagy ýok. Tapagy ýok. Ýöne näçip Türkmen halkyny edýän? Näçip daşuzy ilatyny edýän? Näçip daşuzydaky ýaşaýan özbekler bar. Bir näçe ýyllardan bäri pasport alyp bilen o. Näçip Lewapdaky ýaşaýanlar haklary ýok. O ýerden alýat nebit gallary, näçip şu halka hiç hak beremdi. Näçip mara ýylyny kösýär. Hemme nebit galyny alýat 70%. Galyň çykan ýeri döwlete bar. Fatýat, näçip halky aç gelip ýör daşurtdy işler. Ine şu ýaly nidastoyny adamlar öňe çykyp, ýagny jogapkärçiliksiz, ýallaklar öz watanyny satmaga aňyda dursun, çagyny satýar, ejerini satýar. Şu adamlar öňe çykyp bizi dolandyrýar bolýan. Bular diňe korrupsiýa edip, diňe banditizm edip, diňe ýanky kezzapçylyk edip bizi kösýär. Biz ýok diýmeli. Hökümet işinde işleyen adamlar ahlak taýdan ýokary derejede bolmaly. Biz saýlamaly olary, konkursdan geçirmeli. Ýokardan bellemeliler, zatky berdiň diýip. Halk saýlamaly ony. Ses berip. Ine bolup geçen zatlar. Ine öz Türkmeniň gurbany boly. Bawaraply. Öz bawarabyny muny ýigrenýär. Öz owudaşary şunu ýigrenýär. Öz garnyşary şunu ýigrenýär. İdiot samsyk diýip. Muny hem diýjek. Ine şu ýaly, hormatly watandaşlar, biz hemmemiz bir millet bolup aýaga almaly. Biz Türkmenistanyň grażdanlary. Hiç bir Türkmenistanyň grażdanyň ýa hiç bir welaýatyň ýa hiç bir adamyň beýleki adamyň üstünde haklary ullanlar, pesemdärler. Ol konstitusiýada ýazylýar. Ýöne indi biz birlik birdany, döwlet başdany ýa ýolbaşçy saýlananlar halk tarapyndan saýlanmaly. Kezzap baswal ýa-da kezzap öz saýlak kezzaplaryny ýetirýär-de ine şuna biz düşýär. Şunu unutmalylar. Siz näme pikir edýäňiz? Ha, çykdym efirden. Hormatly watandaşlar, egerde Biden İsrail'i diňe golan, Biden Palestina halkam golýar. Palestina bilen İsrail'in arasyndaky görüş, söwüş, uruş, terrorçuluk bir günüň netijesi. Bir mahal ýanky beýik watançylyk uruş uturundan soň dören problema. Ol ýatan problema. İtlenik wagt galyp bilýär. Şöýerde iki döwlet oturup başga döwletleriň ýanky ortasynda meselen çözmeli. Palestina döwleti emele gelmeli. Ne şol emele gelmese, ne şol Palestina ýaşayan adamlar öz ýerleri üçin görüşer dururlar. Şoň üçin haçanla sen adat aýtyp bilýän bolsaň problemlaryny, haçanla sen öz problemlaryny düşündürip bilýän bolsaň, onu sen bir netije getip bilýän ýöne, ine soňky ýyllarda Palestina halky öz problemlaryny düşündürip bilmän soň, haçanla bir halk öz problemlaryny hak tarapyndan alınmasa terrorçylyk geçmeli bolýar. Ine men şoň üçin Türkmenistana da aýdýan Türkmen halkyna egerde biz kanun esasında edi bilmesek, ýani şu çalışmalary geçirilmesek, onu Türkmenistana grażny oluşturur. Ýertip köçelerde polislary, emhalary atyp öldürüp, ýani gijelerle öýlerini ýakyp başlarlar. Ine biriniň öýüni ýaksalar, onuň dogun garnaşyba
Olum biler kim yaktı, oň öýün yakır eşeyle gırardan uçmaz. Türkmenistan bıtırar. Pikir etmem, Gurbanly bilen Serdar Berdimuhamedov saklap biler. Saklap bilmez. Türkmenistan bıtırar. Şoň öňüni almak üçin biz bütün ösen döwletleriň ýoly bilen bir gitmeli. Hükman Ýewropa ýaly ýaşamaly. Ya hükman Saud Arabiýa ýaly ýaşamaly. Ýöne biz adam haklaryny, adam gymmatlyklaryny gaty goramaly. Her adamyň azat ýaşamagyna, azat işlemegine, azat ýa-ni işläp hakyny almagyna haky bardyr. Döwlet şonu berja etmeli. Ine bizim esasy düýp filosofiýamyz şu. Ýewropadan bize gerekli zatlar, Amerikadan gerekli zatlar, Saud Arabiýadan ýa beýleki döwletlerden gerekli zatlar. Ýöne bizim däp desturmagyna garşy gitmez. Ine şunu men aýtjak bolýan. Hormatly watandaşlar, şunu bilen men efirimi utarýan. Sizin hemmeňize birinji bilen jan sağlyk arzu edýän, ikinji bilen sizin hemmeňizi 27-nji oktýabrda saat 10-da Türkmenistanyň Aşgabat wagty bilen Türkmenistanyň garşy bayramyny bellemegine çagyrýar. Niýe de bolsaňyz, baýdaganyň elinde bizim öz nasional eşiklerimizi geýin, ona geýmeseňiz video ýapyň, TikTok'da ýa-da surat çekin, üýüşüp ýaşadyn Türkmenistan, beýik Türkmenistan, Türkmen halky, biz azat garşy Türkmenistan ýaşasyn diýip aýdym. Arkadagy Serdar, Alabaý Serdar, Alabaý ýa arkada o zatlar aýtma, o ýallaklaryň ulunýan sözleri. Men ýalňyja görkezdim ine Eroşyan milli lideriň ýallaklaryň sözleri. Biz onu aýtmaly, ol masgarçylyk. Hormatly watandaşlar, şunu men efir utarýan we size hemmeňize jan sağlyk arzu edýän we hiç wagt hiç kime öz haklaryňyzy gidirme. Haklaryň bolsa, sana dünýäde hormat goýular we sana ünsürler. Haklaryň bolmasa, sen haksyz bolýan. Sağ bolun.